aýyň ýaşdyn. 24 saat 12 ayda Ramazan diýerler, aýyň ýaşdyn. Pena döwranyny ýeriň güdünne Şamu Şerif diýerler, zaýyň ýaşdyn. Ya Yaradan kadir, gudratın känir. O gudrat işleri akıl hayrandır. Pikir yetmez ya Reb, niçik pınhanır zulmat içire koydun suğun yağıştın. Gara kuş yaraşmaz beyik bağlarda. Gülüstünne bilbil sayrar çağlarda, yerin arkasına genişli dağlarda, ajdarga eğiler dağın yağıştın. Üyünün yetse ardın aytsan subhanı. Akıl hayran olur değerli divana, yürekte dert olup degerken zana şagal yarıp girer ağın yağıştın. Işık beni yanırdı, zanım ketellir. Dert baştan aşadır, işim otollur. Bu kadimdan bolup gelen meteller kirpi yarıp gider gağın yağıştın. Munus olur, dilin bilsen bağışıyının. Hakkın näk eylemegin goňşuýynyň, aklyň bolsa abrayly kişiniň yamanyn örtüwän ýaýyň ýaşdyn. Maltym guly, bir destur zamany. Ýaşyny ýygradyp çoşur yamana, gardaşlary ýutup diýen zanany arawa görmediler, zaýyň ýaşdyn.